O bir hadisde gelýär, Pygamber aleyhisselam aýtdy diýýär. Ki Hazreti Ukbe bin Amr aýtýar, Pygamber sallam aýtdy diýýär, men size şeýle bir sure öwredeýin. Şeýle bir sure size Kurandan kökedeýin ki, ol sura Towratda-da bar, Injilde-de bar, Zeburda-da bar, Kuranda-da bar. Näme haýsy sure ol ýa Resulallah? Onda Pygamber sallam aýtdy diýýär, şi sure Kul huwallah diýdi. Gije şony okyman ýatmaň diýdi. O başga bir rowaýatda gelýär, üç däne sura. Kul auzu birabbil falak, birabbin nas, kul huwallah. Pygamberimiziň ol okan tabşyrgysy. Şu üç däne sura her bir bela kafi diýdi. Sen biriniň gözünden gorkýaň, ýa sen biri saňa oglan-uşaňa bir bet nazar ederim haýyp gorkýaň, biri doga bererim haýyp gorkýarsyň. Jadu edermikaý gorkýarsyň? Haýsy birinden? Hiç kime ehtiýaç ýok. Äwwelki mertebe özüň okymaklygyň. Gije ýatjak bolanda Kulhuwallahy öňçä Falak soram, Nas soram. Ýöne okysaň-da boljak. Okyp-da şeýle. Azajyk tüýküriňde degirýäň. Oňam külli bedeniňe şeýle sürtmeli. Gije ýatjak bolaňda, ondan soňra ertir namazdan soram-da. Pygamber sallam aýdypdyr, Her beladan nejatdan çyn şikafi diýipdir. Ozam şi daş töwereginde derde bela kände, öz hakyňda, oglan-uşaň hakynda. Şondan biz özümizi, hanybadamyzy gorajak bolýas, näme etmeli? Şu üç däne surany okymaklygy alada etmeli. Ýöne okysaň-da boljak, okyp çüfläp-de, külli bedeniňe näme etmeli? Şony dem etmeli ki, şunda Pygamber aleyhisselam ulakan-ulakan buşluk beripdir. On ikilenji merhelede bir wagt biri awadan okybilmeýän bolsa, munda-da bir irat ýok. Ke sen öz hanabadaňdan üçin bir ylmyna, şerigatyna amal etýän alymdan doga alyp-da, öýüňe dak-da goý. Munda-da bir irat ýok. Ýöne äwwelki merhele okymaklyk, ikilenji merhelede okyp-da öz oglaňyşyň çüflemeklik ýa özüň çüflemeklik, ýaňky suratynda, üçlenji merhelede näme? Şol ýaňky Doga zat alyp-da öýüňde dakyp goýmaklyk, ýa oglan-uşagyňa dakýarsyň, munda-da bir irat ýok. Otam öňki sürede aýtdyk-a, doga dakmaklyk şerigatda bar zat. Emma arada nagadar zatlar bar, olar ýok şerigatda, o näme boldy, gözbaş boldy, ýylanbaş boldy, alaja boldy, o türkmen dadran diýýär, bir zat diýýär. Bular hiç haýsy şerigatda ýok zat. Bular gözden-dilden saklamaklyga dursun, belki şerigatda şu zatlar günäkärçilik. O näme diýip günäkärçilik? Şoňki Pygamber sallam wagtynda kafirler dakýarlarmyş o zatlary. Musulmançylykda ýok zat. Pygamberimiz şu zatlary aýryp, şoň ýerine kul huwallany beripdir, falagy beripdir, nasy beripdir. Her kim farz namazdan soňram Aýatul Kürsini okysa, Pygamberimiz aýdypdyr, ölümden başga derman diýipdir. Alaja ehtiýaç ýok. Ulakan-ulakan mohrlary atyp goýulýar gözden dilden o zatlara ehtiýaç ýok. Olar Pygamber sallam wagtyndaky kafyrlaň arasyndaky bar zatlarmyşdyk olar. Onam türkmençilikde ýorulýar, meň niýetim dogry, meň niýetim sap. Biz ony awazallyk diýip dakýas. Hä, bu-da geçen jeleselerde geçdi. Muny fakat ýadaweri diýip aýdypdy. Addi bin Hatim radiyallahu anhu musulman kim bolup gelipdir. Ol ahyr-ahyrrakda musulman bolan adam. Şonda musulman bolandan soňra Pygamber sallam ýanyna bardym diýýär. Bokurdagynda bir däne selip bardy diýýär. Şu mesihiliň selipleri. Pygamber sallam aýtdy diýýär, bu boty-da bokurdagyňdan çykar diýip diýýär. Indi bolsa şu sahaba La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünip duran adam bir Hudaýa görä bolmaly, ýöne şyň wujudynda, şynyň zendegisinde bir alamat bar kafirleň etýän işlerinden. Bir sembol bar kafirleň etýän işlerinden. Pygamberimiz hä seň niýetiň dogry. Ýok, pygamberimiz diýdi, men teşebbehe bi kawmin fehuwe minhum. Her kim her kowme meňzese şondan. Pes hem çynaniki biz musulmançylykda ýürekden Allaha, kyýamata, jennete, jähenneme ynam edigli, içer ýagdaýymyz kafirler bilen parh etýär, daşar ýagdaýymyzda kafirlerden parh etmeli. Dine ters zatlardan parh etmeli. Onsoň şo taýda musulman dogan şo zatlary ýaşaýyşdan aýyrmaly. Oň ýerine näme etmeli? Yslama görä, Kurana görä, Allah Tagalaň aýdanyna görä ýaşamaly. Ki şonuň bereketine näme boljak? Biziň dünýämiz abat boljak, ahyretimiz hem abat boljak.